Assalamu alaikum, ehvan izleyiciler, edi doğullar, bugün hemmemize ma'lum bolşaly. Bir vilayatimizin Saparmurat Türkmen maşet rabında görýäňiz görüldi. Geňeşliginde ýene de owadan şatlygyny şaýat bolat. Elbetde bugün hormatly ilgilegli, hormatly ýaşlarymyz geldi agymyzyň şeýle-de Arazgul daýdamyzyň mehwan aktyjaklary, ýagny öwgöz geldigimizden aý bölek gelmeden mehwan perdendi. Alihan Jigiminin bir ýaşyny dolmagy nasip etdi. Şu döwlet ojaqda bir owadan Türkmen toy-toylar nerediler başlapdyr. Abidem maysa video toy studiýa kollektiw ýagny gaşyr ýa goýberlen sowgatlar bar. Alihan Jigiminin hormatlanan mehwan kyblasy öwgelçan Russiýa döwletiniň Moskwa şäherindeki ýürütdi sowgatlary äder duýdan ýagdaýda şart şowgun bilen bolşar. Bunun emekçiler şu sowgatlar goşulmak üçin ýola düşýär, şeýle-de şu dawaran owadan pursatlaryny dolgyny görmek üçin maysa video studiýa YouTube kanalyna tomaşa etip bilerdiňiz. Mehwan izleyiciler, ýan görkezden bir sowgatlar serpaýlarymyz bar. Men Roşunjan bilen häzir goşurýar, karşı döwlet ojak. Geldagymyzyň Arazgul daýdamyzyň asly hala döwlet ojagy, ýagny öwgelçanyň aý bölek gelmeden mehwan perdentleri ýa-da belläp geçdim Alihan Jigiminiň bir ýaşyny dolmagy nasip etdi. Ýürütdi sowgatlar. Assalamu alaikum edi adamlar, hormatly mehmanlar, mehwan dogullar. Bugün vilayatimizin Saparmurat Türkmen maşet rabına geldi agymyzyň Arazgul daýdamyzyň mehwan aktyjaklary, ýagny öwged geldigimizden aý bölek gelmeden mehwan perdende Alihan Jigiminiň bir ýaşyny dolmagy nasip etdi. Ähliňiz bir tupragmaşa jem bolduňyz, hormatly mehmanlar, häzir ýürüýte Alihan Jigiminiň hormatlanýan kyblasy Russiýa döwletiniň Moskwa şäherinden ýürüýte Hemra agasy, Gurban agasy, Güýç agasy, Şeýh Murat Aman agalaryndan şeýle-de esasanam hormatlanýan kyblasy öwged gelçanyň ýürüýte toy sowgatlary kabul edin. Ýürüýte toy tortlarym bar. Şunam häzir şu Alihan Jigiminiň bir bagatly geljegi üçin gowy niýet, arzuw, dilegi bilen toy tortunam keseýin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alihan Jigiminiň ömrüde bolsun, jany sag bolsun. Geldagy aktyjagyň ýaşyda bolsun bir arzuw bolaýsyn. Alcan oğlum bir yaşadı. Son udok yaş. Berkcan sağlık. Ulakan yigit bol besmeni tüsürümden ardı ediyen. Aktığımın yaşını uzak. Onu koğanların hemme toylarına huda getirgey. Can sağ olgay. En atası bilen hemme koğanmak nesip etgey. Öyle geldi toyulaştın daima kafinizden toy dükkereyli. Alcan Alihan'ın yaşadığım olsun. Toyumu toyuruştun geldiğin. Sağının yaşadığım olsun. Dine evinde toy dikkelin. Algan yaşına ne olsun? Geldi kaka. Ağıtın yaşı diyeyim olun. Allah Teala'nın beren yaşını yaşa. Kudacan kovgulu öyle toyların başlangıcı olun. Öğür köp olsun. Ödüme madara kay sakalama bulaşan mı? Toylar köp olun. Kakam aktın yaşı diyeyim mi? Ödüneyim. Oğlum yaşı diyeyim mi? Sağ ol. Geldiğin yaş. Oğlun yaşı olsun. Göreceği kovu olsun. Toyun devamlı olsun. Geldi altın yaşı diyeyim olsun. Görülün yaşını oğul toyunu tutmak nemlerini isteyesin. Yeğenim Kurban Cemal, oğlum yaşı uzak olsun, giyuğumuz
Evet, oğlun yaşı uzak bolsun daim. Evet. Öňüňde toý dikeli, Aliýasyňam ýaşy diýim bolsun, gör oğlum ýaşyny ýaşadyn. Bagtly oğlum bolsun. Evet, oğlum ýaşy diýim bolsun, görjek oğlum bolsun. Olkan ýigit bolsun. Oğluňyzyň ýaşy diýim bolsun, Allah jan çyşlaýadyňa toý dikeleýli. Assalamu alaikum. Qowmy adalarymyz janyňyz sagmy, salamat ýyňyzmy? Qowmy adalarymyz enem Alixan oğlumyň doglagyny bilen gutlaýan. Allah jany görjek oguluk bolsun. Aljak alkyş bolsun. Watanyna, enatatyna, halkyna gerekli insan bolup ýetişige daim, musulman ummat bolýar daim. Enatatyna rahimli, wepaly ýigitleň biri bolup ýetişige daim, görjek oguluk bolsun, aljak alkyş bolsun. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar. Öwedini şun o körfoğlun doglagyny kene Allah jan enatatyny wepaly çağa boldun. Görolun ýaşyny berin. Tokasat elmedem wepaly ýigitler bolup ýetişsin. Öwedini erti doglagyň oňam ýaşy diýman Allah jan enatatyny gowup ýaşadyn. Assalamu alaikum edi adamlar. Alixan niýetiň ýaşyny mokun görjek oguluk bolsun. Enatatyny wepaly perdetleň biri bolsun. Allah jan lokan ýigit bolsun. Assalamu alaikum hormatly mehmanlar. Bugün Alixanyň doglagyny bir ýaş doglagyny Allah jana goýan uzak ömür bersin. Allah jana enatatyny mähsul çağalan bir etip ýetişdirsin. Hem agyma gelenjemede can sağlyk dileýän, ejemde adam hemmeňe de can sağlyk. Bisilak bilen hormatly mehmanlar, ähliňizde de uzak ýaş başgalaryňyza da ýürek dileýän. Sag bolun köp. Assalamu alaikum. Qowmumyzyň agalar, dogullar, agaýyn gardaşlar qowmumyzyň aman ýorduňyzmy? O bugunam Alişkan doglagyny kene Allah jan ýaşy diýim bolsun, görjek bolsun. Emişe batly ýigitleň biri bolsun. Allah jan toýlar köp bolsun. Allah'ın berin ýaşyny gülüp ýaşatyn. Ýaşy diýim bolsun. Körpe Production bilelikte devam edeceğiz. Hey! Düşüp kepti aydan, ya bolmasa toyda, yatlayasa dürümez olurluk börüyde. Bolmalin uzakta, kalmalin duzakta, doğun kana, taşlaşmalin bunna. Düşüp kepti aydan, ya bolmasa toyda, yatlayasa dürümez olurluk börüyde. Bolmalin uzakta, kalmalin duzakta, doğun kana, taşlaşmalin bunna. Mening doğullarım var, elmada mening yanımda doğullarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günde, meni bağıtlı yediyen doğullarım var. Mening doğullarım var, mening doğullarım var. Elmada mening yanımda doğullarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günde, meni bağıtlı yediyen doğullarım var. Bana söyle. Aha! Sağlığımı yatlap, doğullarımı islep, Allah'ım ayırmasın bir yürekten asla. Siz men göz kovuncum, her yerde dayancım. Siz başıma pinam, her taşıma kalam. Sağlığımı yatlap, doğullarımı islep, Allah'ım ayırmasın bir yürekten asla. Siz men göz kovuncum, her yerde dayancım. Siz başıma pinam, hem taşıma kalam. Mening doğullarım var, mening doğullarım var. Elmada mening yanımda doğullarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günde, meni bağıtlı yediyen doğullarım var. Mening doğullarım var, mening doğullarım var. Elmada mening yanımda doğullarım var. Toyumda hırmatta, en bağıtlı günde, meni bağıtlı yediyen doğullarım var.